Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Aziz turkmenistanlılar, hormatly Türkmenistanyň milleti, halky, jemagaty. Sizin hemmeňiz şuň ýüzlenýän. Bular sesini çykarnakly, bir aýa goýular. Abi dogmadyk bir asyly bolmadyk. Bir o bawaraň maçy eşegi. Haramda milli pidir bir ilkara bize şol yankı yatan kamatoznikleri. Olary kuşkurdy. Onun bizim aladığımız olar boldu bolin daşından hat yazıp bizim saytımızı yaptıracak bolup ýöre. İş boldu bize bir. Ena 10-20 gün märe bize iş şol. Hani süýtleşjekdiň sen? Ha haram syýdyk. Gnida. Hani sen süýtleşjekdiň sen? Gayratyň ýetenakmy? Mıras diýse. Ha? A bir de geregi şol, yüzleşsene biz bilen. Hani süýtleşsen. Süýtleş. Bir giden döwlet insan haklaryny goraýan bir edara bilen süýtleşip ýör diýip. Bersene bize şoňalyk var ady. Ha? Derejäni. Bir hökümet giden bir ýöne bir insan hak hukuklaryny gorap ýören edara bilen süýtleşýär diýip. Bir gayrat, bir namus. Miras getirenlen kim ol sen? O üýşüren sen adamdan kim ol? Bir topur gnida sen nireden alıp ýörsiň bulary? Şolardan gadanjak bolýanmy özüňe pena? Ha? Şolar saňa kömek eder öýdýänmi? Bir topur wara bir guturun şumalary üýşürdiňde olara bir Türkmenistanyň ýöne gamçylap ýörsiň. Turun dawai basın. At oğursu deyin, eşe oğursu deyin. Ha sen mara, sen ata vursa. Gnida, sana Birleşen Milletler Merhowna Komissariýaty aýtmadymy kimin at oğurdygyny, eşe oğurdygyny? Gnida diýse. Ha? Kim oğurlady atlary? Gellikärdiň atlaryny kim aldy? Ay oňaly baha bomy, näme bomy? Atyň nyrkyny bilýän adam mı? Bular atşynasmy? Bularyň agyzyna sen şo aýtmaly sözler beripsiň. Ol karaltyda özüň topulýan, ýuwaşyk bilen yapyň diýip, arzaýyny arza ýazyşdyryp. Näme görmediň? Ha, gnida diýse. Serdar Sıçak, senem näme bi o çekeniň olyn ol sırtyň oýnadyp ýörsiň diýerler. Ha, sen tetimi? O bacıyını näme ökölen bolup ýörsiň senem haramda gyýdyňa näme ökölen? Ya yalanmy o aýdylýan zat? O näme saňa bolýa, bir sen bacılaňa bolýan zat oňa bolanakmy? O seni ýöne gezer etme oňa. Gelmez ol. Sen oňa gaýtam ýende bar bir Türkmenistanyň bar baýlygyny berjek. Ha? Yerasty ýerüsi baýlygyny berjekmi? Şeytirip oğlunu korkuzyanmy? Ini şu getiren 39 ýaşly oğlunu 20 gün içinde prezident ettin. Sen mara resmi kabul edilen Türkmenistanyň institusiýalary prezidentlik ýende şoňa meňdeş kada kanunlary sen açaşan beýtirip bozubilýän bolsaň näme kakaň melligimi gnida diýse. Ha? O bab ızgantam bawaraptam eşek sekip ýören bir topur sen bir cikuşa sen. Maçyny sekip ýören bilet. Men sana belet dälerini öýdýänmi? Sen kakşyň toýuna da geldiň ha, braçişkanyň. Ha? Men aýtdym sen gatnap berdiň. Sen o wagt bara Gurbankärden çekinýädiň. Şoň bilen mara bir ýakynrak durjak boldum. Ýakynrak men bilýän sen kim bilen geleniňi çenni. Toýa geldiň ha, dogry dämi? Men sana belet gnida diýse. Hey beýle bir öz halkyny, öz döwletini ýigrenýän bam başga da. Şonuň ýaly. Ýurduň içini görýän bolup ýören zatlary. Görýänmi? Ene men merkezi stat upravleniýanyň bir baş ekonomisti bolup işleýän adam. Hani maňa düşünür, özüň düşünürmän bolsa düşünürlýäni aýt. Ona helobi bir 10 ýylyň içinde bir adam öldürmek, onun bir galtamançılık, reket, ha? A sen onu özüň etdiň ha? A sen atyny näde baldың? Gellikärdiň atyny näde baldың şunu aýt. Pagonlara dayanıp prokuraturda salyp aldyň dämi? Gice çeçenli bara.
Altın yanından altın yanına sen sakladın beni maşgalam bile. Yuli kimin sakladın? Yöne men başka yolum yoktu. Men biliyordum. Eğer de men şotadan çıkmasam sen bizi bastırmağa edil yakin duran adam. Sebebi sen sıçık. Sen zırrıttın korkuğa. Ödüne menden sıçık. Sen başka korkuyan adamın yok. Düşüktü mü? Eğer berde bir apozisiya var, bir zaman apozisiya değil. Geldik yerden başka apozisiya var mı? Sen menden sıçıyan. Ha? Pituh. Sen menden korkuyan. Hormatlı adamlar gen görmeyin. Men mara katı canım yanına mın edip gören emeline. Hileger, gınida. Ha? Yer astından mara şeytirip yılan yarak emel tapyan berdi. Görün bunu. Oları kuşkuruya bi nemeleri. Hükümete işlep veren bi. Al bokvel tapar var. Milyon mara mırzırri. Muhokan tuşka var. Hı? O bizim yen sevmezde oturun bir topur nemele krotlar var. Men ne bileyim olurun beylediğini. Sebebi bu var 39 yaşı oğlunu 20'nin içinde prezident edecek o da abiden var ol bir kanuna. Bir kanunçuluğa sen beytirip resmi yağlıda ulanıp yola geçirecek bolyan mırsan. Abiden korkuttuk ne milletin tarafından. Ne benim prezidentim. Ol sen ol galın osroklun mara mırzırı deydi bir o nur maçı da var niren gelen bir narkomani. Ha nur maçı deydi yeni prezidentliği nire vertin o sen. Bunun hemmeten prezidentler. Okuvi, bilimi, dünyevi tecrübesi asla yok adamlara mara. Ay menem bolcak nimetcek deyip. Ha? İtin ağır dayağından su içip görenler mara. Hu gaytti. Ay men prezident. Men on edemde. Men sen yalakı, sen tetelli, hükümetin mara institusiyalarını eskermeyen adama karşı çıktım ben. Men protestim şol. Düşündün mü? Şoň için durarım tenseni yok bolyança. İnşallah. Gınıydı. Milleti sen o radyatı diýilen zat bara gitti bu. Ayaloğunun yaraman yatırdı. Gulnavat, doğru değil mi? Serem aňyrdan benemeden gelende şol bağırın kaptannaky yol bilen şu dağın üstünden bir geçirilen 7 kilometrlik yolun aşağından geçen yol bilen gatnap ýörsiň abi bärik. Täze zaman olbasyna. Ha? Sen barjak watın öňýänine şotak bir vedre benzin koyup otlak koyverdiler. Ondan millet senden razıymy şol? Milletin razıymy däligini gördüňmi? Kakajan täşi näme üçin o İmiratlardan öýüne jaý satyp onuň ýaly adamym ken baý adamlar gaçýarlara ýurtdan garyplara bara gaçdy başga bir marz hewti bolsun lewap hewti balkan daşowuz olara muro diýerler berik ha şu sen mara bir sıçak guturun gnyda ýegenleň şolaryň haloplarynyň ýanyna öz gıylaryny maşgalatyna uro diýerler barın 5 manat pul gadanyň. Millet arnamızdan geçti. O talip tentet para. Kasoy, namaz gihramoy. Ha? O da bolcak prezident. Ha? Beren aklar menni. Ha? Maglumat beren aklar mı? Çimo? Garsak. Seni vara şol abiznoyda akıtenlemeğinden bilyen men. Şo abiznoyda. Turba taklap berenden meri bilyen. Haçan 2. mikrorayonu göçenine çeni bilyen. Marda da bilyen men sen. Ha? Eceň maryň äzeri dämi? Kakaňam asly Eýranly azır. Götüňi tanaňak sen. Eşitýäňmi? Çumo? O ýanyňa da özüň ýalak şagaly goýupsyň. Men endi sen bilen mara bir nähile morsa paýçylykly gürleşdim. Ay ho şu ýollaşyň gargy bolsa iýmetim pok bolar diýip. Gargan ulusy sen ekeniň. Bile gagyllan bolup ýörsiň. Osrak hayvatın näme sen çumo? Ha? Men energiýam arlajak bolýanmy? O men balagymyň içinde näme gözläp ýörsiň sen? Men energiýam diýip. Ha? Sen 30 ýaşa çenni han sen maşgalan? Han sen bir oğlun ýygyň ýokmy? Ha? Näme öýlenmediň? O ýegenler bilen urşdum diýen bolýan, batyr bilen urşdum diýen. Sikýän sen. Ol hasaplyja ýörýär. Oň etçegi içinde. Ol sen onluk adam del. Sen Amerika nähil düşönüňi ben bilýän ony.
Ente kol hakta men ayratin çıkış edip aydarın sana. Gınida. Ne edip gelenine şenni. İnnem yanında o pokuyup gören mara. Siz bariyiniz, şotayda üçü kur. Siz bariyiniz sidik sindirin karakıcı. Gınida kuturun. O nurmaçı bile nemi birinizi basıp görsün mi? Kime öğretsin porsu götün gınida? Ha? Energami ölçecek mi? Nemi ben asıma mara söygülüğünü sallında. Kısırga aldım onu. Ya özün bereysem diyen mi? Ken urlayan sen pituh. Eştin mi? Senin den bolmajak ol ya. Men entek vara ulları bilen bir düşünşeyin. Sen beytirip aman beytirip para arkın gezerini ötmegin. O tayda ol sen ölen mara gurluş gören yiğidem. Sen yalnızın hakta aydıp gören yiğitlerim oyun yiğitler değerler. Ol sözünü kovadın yan olunur değil olur. Düşündün mü? Sen yana kellen göçtü. Amerika gelin, berde arkın mollun, ay bulu, berde hiç kim işleteyim ben. Kime öreksen? Kime öreksen? Ne adamini uğrattılar? Ne edip gölenin için biliyorsa biz. Ya sen yağın yetenek mi? Hı? Düşmanın yetenek mi sen? Yerini burnunu kıyışardıp ne mi o? Sik sorup gören hele yalak ağzın burnunu beytirip kıyışardıp otuyorsun. Çumoğunu çıkaran ahmar bilmağın. Düşünüp mi? Gınida deyse. Haramda näçe uğra döver şunlar gınidaları. Men üçün olar bular hiç kim. Düşünüp mi? Haram tüymem gıymınlana onun için. O däli gıyının guwancı ikizanık emjegi var minyon. Onu ulanın molup börsün. O bokvel sapar ulanıp börsün ağırda muhokan tuşkan ulanıp börsün. Ulanyan adamdan kim o sen? Sen ödün düzüglü bolonda haramda milli pidir. Sen elinde işleyen adamlar şular olur mu? O bizim yengsemizde bu kulup yoran kızana kol neme vardı ol. Krot. Olurum mara ediliyordu. Bağdallar ho kanat bitti olur. Akça kepteriyim yanak şeytirip başladılar. Yani eğer de etin kilesi 120 manda yeten olsa o da resmi doların bahası 5-6 doları degen olsa. Ama Karabağdar'ın doları 35 manat bolyan bolsa beryen aylığım 2000 manat garipler için Anırda ol resmi dolar alıp bilyem olur. 100 dolar ol. Bir sapar bağlara girip çıktı kutordu. On bilen beytirip maşgalani eklap bolyemi. Nehili yaşamalı bu millet. Şumo men senden soruyan. Milli pidir. Milleti nehili yaşatacak bolyem. Ondan men 2007 yılda çıkamda öz gözüm bilen gördüm. Maşgalam bilen şol edil 9 aşgabat komisarın bir nemesi var çatrığı öğürlen yeri. Aşgabat tejen yoluna. Men şotayda Anırdan 9 aşgabat komisardan gelip demir yolum yapıldı da 3 sanak mı 4 sanak resmi şoňalak öz nemesi bilen nukleer deyip şoňalak neme geçti. Getirdin ha sen. Milyardlarca pul aldın sen. Şoň üçin şotayda Türkmenin mara sağlığına ziyan yetmeýärmi diýip pikir etmedin. Ha? Sana pul gerek. Gyzyl berse kadar azar diye. Sen bu pulun derdinden, bu hökmürawanyň derdinden sen mara ol bir guturun hayvandan beter eten. Binamız. Sen resmi ýagdaýda ölümü satyn aldın. Ölüm. Hawa halkymyzam gyrylýa bu wagt. Onkologiya köpörli, Katıken. Hemme vilayetlerde onkologiya köpörli. Ýöne sen mara ejenlen hakan yüze goloya ýaşady diýip sen mara bu ödüňde degmez diýip gördüň. Dogry dämi? Ana neme diýär? Yaranaga. Dogry dämi? Gulnawa sen şol köçeden günne täze zamana gatnap gördüň. Millet bolsa sana benzin goýupdy, otlady. Sebäbi millet ýaşap bilen. Ol astanovkada duran gyýlan mara altyndan bir çypoşka, toda ýa-da şoňa bolýany neme misa şol bir gyzyl çaýlyrmada şonam goparyp ýörler. Padýerlerde zat goýup bolana. Ha? Adam öldürüp ýörler. Zorlap ýörler. Ha? Çağalar arkyn köçe goýberip bolana. Döwletmişi. Ha? Günmişi nepdeni Türkmen 2,5 milyona 1 milyona golay. Häzir sen mara ýöne goýbermän nursan adamy. Goýberdiň gidýär sen.
Häzir diňe pagonlar, işi var adamlar, beýni bayrak ýaşap ýören, ýegenden olar bular, şolar ýaşap ýörer. Dogry, ondan kägemem. Emma ýöne sen ýol açsaň, iň bolmaly sen mina barona gidýär. Olar gidýär, ondan bu MVD-den bu gaýdy ýa, ýene PPS diýä, şoňa meňdeşler bu ondan batalyon ýa, olam gider. Millet bugüne çydamýar. O näle o çağalar eklemele. Ine sen eden işin haram. Haram da sidik sindiren kara keçe. Binamız. Millet çydamýar bu zatlara. Düşünkünmi? Çydamýar. Sen gatyken gan döktün halkın. Kabit yok diýdin. Innemedýän işin hemme zady öz nemeň daş töwereň üýşürip ýörsiň. Näme dernöýdäňmi? Näme emirat edernöýdäňmi? Ya sultanat edernöýdäňmi Türkmenistany? Hay sen, onu sen Türkmen milleti tananakda. Tanamayan bolsaň taryhyňa seret. Türkmenler, bilýärmi? Arym köýünden imanym köýsün diýen Türkmenler. Türkmenler dinden çyksaňam iýilden çykma diýilýän. Iýil bara. Sen iýilden çykdyň. Düşünkünmi? Sen binamız halky kiçeltdiň. Namusyna degdiň milletin. Düşünkünmi? Depelediň namusyny. O yapan bolup ýörsiň, men mara betirip. O dogry. Ýöne haçan millet gurrap bilmese ondan sen ýaly zalimlaryň öktülügi çyky. Haçan millet azat gurrap, hakykat aýdanna ondan millet rüssemdir. Hakykatdan ýüze çykyp dur. Milletem aýdar şony. Düşünkünmi? Tozak galarsyň. Tozak galarsyň, milleti sakla bilmersiň. Sebäbi halkyň haky bar. Narod emeýt prava. Oh my God.